Salam mehriban dostlar, akşamınız hayırlı olsun. Yenene Behiş Production tarafından yazga geçirilen Behiş Show gepleşiginde hoş gördük. Bugün gepleşigimizin mihmanları kardeşim Ferhat Atayev, Mira Aşirova. Elbette söyüp görýän, seredýän aktörlerimizin biri Selvi Babilova. Cuma! Akmurat, canım sağ olsun. Meýlis Gurbanov. Gepleşigimize başlaýar. Şuň gepleşigi alyp barjak hökümine maňa ynanaňyz üçin köp sağ olsun aýdýan Behiş Show. Sana anan kat ulu olmam. Ola dil alyp bararsa. Ulu edip ananıptırlar olin. Men oňarar mykama. Başağı o. Ýa-ni sany. Dowam ediyor. Bu nesip oda Akmuradyň degişmesiniň Ferhadyň aýdymyny, Miraň aýdymyny, Selwiň berjek maslahatlaryny, jogaplaryny dinler. Gepleşimiziň başynam şul aýdym bilen başlaýar. Yıllara seyredeli elimden uçup gideyin, asmana yıldızları sana soğuk edeyin. Gitme yarın, gitme canım, yatlap seni şu yerde. Gitme yarın, gitme canım, koydun beni bu derde. Çıktım seyle, seni gözlep yüreğimde, söyleydirep nirde sen ya, nirde dünya, yürek seni soruyor. Yaktı beni aşkın odi, gözlerimde barcadı. Akbal bizi ayra salli, arzularım yalan bolli. Yalancıdan doydum yarım, koydun beni bu derde. Gitme yarım, gitme canım, yatlap seni şu yerde. Çıktım seyle, seni gözlep yüreğimde, söyleydirep nirde sen ya, nirde dünya, yürek seni soruyor. Çıktım seyle, seni gözlep yüreğimde, söyleydirep nirde sen ya, nirde dünyam, yürek seni soruyor. Çıktım seyle, seni gözlep yüreğimde, söyleydirep nirde sen ya, nirde dünyam, yürek seni soruyor. Çıktım seyle. Sağ olun, canım sağ olsun. Inni gepleşigimizde şey dip başladık, başa elbette hala. Akmura kömekleşeýär. Şunkin açayda seni. Ansama Fransam panan. Tuğuleme köp sağ ol. Sağ ol canım, sağ olsun. Inni Gönü Ferhat'tan sonra o diýdi. Käbir sen
fanatlardan. Berjek soru. Birinci soru. Ana hak göreyin. Neme? Perhat önkü ýaly köp çykmaýar. Önkü ýaly trend aýdym ýok diýip şol hakda özüň aýdyp beräý. Nakat. Gara soraň. Gün okayan nasuat. Ger fanatlaň diýär, perhat öňki ýaly diýär. Köp aýdym çykmaýar diýär. Şu burada Meryem ya köpçülük. Şunu önkü köpçülükden soraň diýip alypdyrlar da. Onu var men berem ok bu neme behiş şoğun nemeleri administratorlary. Edil bir adam olsa men dinlemesin besedenlerle. Yani täzeligem kan, trendem kan diýilşäli. Haýdapy. Galamyza köpçülükden. Ay yönü var, yönü çıkarıp durandan ağıraqtan golga çıkaran. Da diýärsen näli kes perelif saat berip birden 3 aýdym klip bilen diňýas. Süýjü diýärse şeyler. Sağlarsın onun gidişini bilýär. Düşündüm Perhat. Yılların dowamında anam gazanan Arsgal Hali size iň owadan we berk hallar hudurlaýar. Öýlerinizi we ofislaryňyzy Arsgal Hali bilen bezen. Soru. Ber wakaly. Men. Berde. Soru Perhat'ı. Soraňam şeýle kenä. Perhat eken. Aýdymçylaryň arasynda käwat gizliň bäsdeşlik bar. Meselem bir täze klip çykarana beýleksem diýärlerde. Hawa. Diýär da şo ýagda saňa gawat geldi mi diýär. Başlak buna sözüňe bölýän bäsleşik däli, bassaşlyk diýilýär diýenler. Onu aftara diýdim. Bassaşlyk. Ya aslında da şu doğru bolar şu söz diýsen. Bolan soň bäsleşik başlaýar da. No bäsleşik bilen bassaşlyk bolsa az işem köp bolýar, köp öňe. Şonýalyk bäsleş bermeli. Gara kardeş, ol görüplikden näliýony bäsleşden gowdary. Köp iş bolýar. Ösme üçin. O täze klip çıkaranda diýär. Täze klip çıkaryp durup Perhat. Zat diýip şonýa edýän neme gawat geldimi diýär da soragda. Evet, tarapdan medyam näme? Ya gow tarapdan mı? İki variant var da dostlar. Gun yetmezçilik Meselem etmän diýär. Gun yetmezçilik etmän bilýär. Ya gun yetip diýse näme der şol? Näme der? Diýene o şu tonuna bagla. İntonasiýasyna bagla. Ya. Tapagy bar ikisiniň. Sen näme diýersin? Men pikirim Özüň näme edýän gurba Sataýew? diýenne o jeýem düşünükle tuweleme malades. İntonasiýasyna bagla. Nemedirler? Men ýene bir klip çykardymy bolýan Almanyda diýenler şey diýýärli. Käbir gun pegen we medveler onýaly. Onu edip bilýär. Deyip dinle. Perhat şu at aýdym çykarýar, klip çykarýar diýse. Edip dumka edip biler ha. Olmara. Özünden bir adam öňde bar ýanyna üçinem diýipler. Edip bilýär. Burunnak ýele bagly bolýar da. Ýöne goň yetmezçilik erwet zat. Iň erwet häsiýet adamdy. Omy diýenýär patekst gurlaýar köp adam. Bilen söz bilen sungatda da ol bolaýmaly. Her kim her hil kabul edilýär da. Ine men pikirim alalaşmana bilýäňiz ýöne. Yok alalaşýar. Geç diýär bolly senden bir aýdym haş diýär. Perhat Ataýevdan. Çağalakta sen adalimdin, adalim sen menen evine koydun. Çağalakta sen adalimdin, adalim sen menen evine koydun. Evine söyledim, barından uydum, amatsa koydum. Adalaydım, elveneteydim, barından uydum, namazsa koydum. Adalaydım, senin baş koştun aytı bu işe. Yayranlar, gürlünler yedidin 70'e. Yalvaryan adalim kalmasın gece. Miredir parkıya gitsin önlerden. Yalvaryan adalim kalmasın gece.
Hasretimin nenenin çekerken min dostlarımın yedine nedip bakarken Hasretimin nenenin çekerken min dostlarımın yedine nedip bakarken İnni yakınken nenem bağırırken Muda jandırmışım hüzünürken İnni yakınken nenem bağırırken Muda jandırmışım hüzünürken Sen nenem baş koştun aytır bu işe Yayranlar gürlünler 7'den 70'e Yalvar yana dalim gaymetin gece Niredir parkıya gitsin önlerde Yalvar yana dalim gaymetin gece Niredir parkıya gitsin önlerde Baş koştun aytır bu işe Yayranlar gürlünler 7'den 70'e Yalvar yana dalim gaymetin gece Niredir parkıya gitsin önlerde Senin baş koştun aytır bu işe Yayranlar gürlünler 7'den 70'e Yalvar gece Niredir parkıya gitsin önlerde Niredir parkıya gitsin önlerde Niredir parkıya Gider önlerde Alo sene moş. Yalnızsan yerimde alıp gittin boğme. Sağ ol dost. Inni teadaydım çimiz Mira Aşirvan kıssa ya. Mira gelen soralardan başla teada başlan aydım çökümünü halkın önüne çıkıp canını aytmak kıyın molya deyip soru veripdirler sana. Teada başlan aydım çökümünü düşündüm. ay mene canlaydım göremok diýdi. Canını aytmak kıyın molya deyipdirler. Gurbaş şu soraga şeýle jogap bereýin. Aslında men taknadan, köpçülükden, kameradan hiç hili gorkamok. Men 8 ýaşymdan bäri takna çykyp gelýän. Ýöne canly aýdym aýtmak bolany arasynda aljyraýan ýerler bolýar, kynçylyk çekýän ýerler bolýar. Edil şolar ýaly kynçylyk çekýän wagtlam Halipam, mollumum hem Türkmenistanyň atgadan artisti Aýna Seyitgulyba. Şol kynçylyklarda ýeňip geçmegime kömek etdi. Şo sebäple men köp sag bolsun aýtmak bilen Aýna molluma da. Eger kynçylyk çeken ýagdaýymda mollumum Halipam kömek etdi. Şoň üçin kan kynçylyk çekemok. Halipa şäher dozdurmasa kär ýeter diýdi. Ene Mira da töwereme Halipaly. Halipa görün adam başgaça bolýar-da aýratynlygam bir öz kärine bolan zehini, ukuýy, ihlasy Halipa görün adam ütgüş bolýar. Kameranyň önüne geçeňizde ne bir aljyraýaňyzmy, tolgunýaňyzmy ýa alyp bölüp barýaňyzmy näil bir Ýok, kameradan, sahnadan, köpçülükden hiç hil gorkamok, aljyramak. Bak şunem esasat şolla. Gorkmazlyk. Onda nämeden Şu gorkýan? sahna çykamda men ýöködüm hasap etdim, sahnaň eýesi menim hasap etdim. Hiç hil sahnadan gorkamok. Ýene bir zat bar, ol gowduýgy, gorkmaklyk we tolgunmak bar. Ene men öz şahsy pikirim aýdaýyn, sahna çykanda sowuk sala çykmak mümkin näl. Sebäbi sahna çykanda giden adam näçe göz saňa seredip durýar tamaşaçylar. Olaň her bir demini duýýan da, onuň aura başgaça täsir edýär, çykyş edýän adama. Ene men dogry aýsam, men özüm sahnada mysal üçin
Teatrın sahnasyna bir tolgunman çykmak mümkün näl men üçin. Bilet getir. Sebebi soğuk sala çıkmaklık men üçün bolmaya. Burnum soğuk çıkıp bilemok. Sebebi kiçi rol, ulu rol bolsun tapawdy yok da yüreğini berip şoňa edýän işe inanyp obraza girip halka inandyrmak, yürekden oynamak biziň borjumyz bolup durýar. Şuma biz näçe ýyl ber sahnada da ha. Şu menem şuma her çykamda birinji gedek çykýan ýaly tolgun çykýan. Awa. Ol ýöne hemme kişan emeden o olumry ullu Ola mara jogapkärçilik. Heme ulu jogapkärçilik edýän işiňe ünsüň, söýgüň, ihlasıň. Atak ay bolýarlar men barul sesim o oýnamedimde nähil aýdamda bolman nur ol bul diýseň sahnada duýýa. Sebäp sahnaň dogrymaýdaýyna jadys uly. Jadys uly sebebi biziň hem halipamyz aýdarda her gedek çykyş edende täzeden birinji gedek oýnaýan ýaly edip çykyş etmelip öwredördi. Anna Muratberdiýew merhum pahyr bolup gitdi. Ýöne şu aýdan beren tejribeleri ýadymyzda da. Sağ olun. Ne size ikinci berjek soralar. Gowjak ho lawdly. İlkinji çıkaran aýdymyňyz ýa-da klibiňiz barada näme aýdyp bilersiňiz ýa-da kim bilen işleşdiňiz ilki görkeden reaksiýaňyz näle boldy diýe. İlkinji çıkaran aýdymym hem klibim aýdymçy gitarist oglanymyz Serdar Annurbanov bilen işledik. Duet aýdymdy. Ýürek sensiz diýip YouTube'da da klibim bardyr. Şol aýdymdan soňra daştowrakdan gelen reaksiýalar gaty gowdy. Meni hasam höweslendirdi aýdyma garşy. Saz aýdymyň saz sözi Arslan Aganky, Arslan Amanowyňky ýürek sensiz diýip duet aýdymymyzda ilkinji çıkaran aýdymym. Klip emma. O YouTube'da klibim bardyr. Klibini kim bilen işlediňiz? Biziň ähli kliplerimiz Nomer Ajen bolansan Behiş Production'dan çykýar. Söz yok öp diýen oksa menem Hudaýa şükür da geçen ýyldan bäri maňa da Behiş Production ile işleşmek nesip etdi. Öwmek del, halkymyz Hudaýa şükür halkymyz biziň aýnamyz. Halk her bir edýän işini aýdymçy bolsun, artist bolsun, şeýlem akmıra. Edýän işimizi edýän işimizi halk jogap berýär. Hudaýa şükür da. Onuň şoň üçin Behiş Production'yň ne pursatdan peýdalanyp araňyza goşuldum da. Başlan. Ýöne diýjek bolanym bir hili ssenariýa tapşy, bir aýdymçyň bagşyň aýdymyna görä, manysyna görä, sözlerine görä соответствующий klip döredi bilýär-de. Bärde öwmek zat däl, вот ine men öz pikirim. Halkymyzam bir hili görýär, siziň kliplaryňyz diýär, kino ýaly bir hili. Görýän on ýadadan ok diýär. Ýöne öwünýän ýaly eşitilmesinä, ýöne öwünýän ýaly eşitildi. Behiş Production söz ýok diýär, ýüregi bilen öz etjek işini bilýän oglanlar. İşlerini Hayra tin sağ olsun aýdýar. Behiş Production. Galarsın da var ustaydı. Hayra tin tölemellem olsun. Enne gepleşigimiz Mira Aşirwan bir owadan aýdym bilen dowam edýär. Sağ ol Gurbaş. Häzirki aýçyk aýdymymyz Mehriban ejelerimiz hakynda meni iýmen iýdiren, geýmen geýdiren dünýädäki ýeke barlygym Mehribanym ejemjan. Şoňa bagşlap aýdasym gelýär şol sany hem ähli Mehriban käbelerimize bagşlap aýdasym gelýär şol aýdymy. Şol aýdymyň awtoryny aýdasym gelýär Selim diýip bir ýaş aýdymçy oglanymyz aýtdy. Sadanam Elman Skripaş diýip ählilerde tanalýandyr. Elman Skripaş diýip şol oglan ýazdy sadanam. Ine şo eje hakda aýdymyny aýtyp geçetim gelýär. Sözüni bolsa Arslan Amanow ýazdy elbetde. Dinleýär. Ece sen düýüňe goýsam başym ýaza döner aýazgışym mukaddesim tagzim bu başym sana
Şirin ovazlar bu sazlar, yürekte düren aydınlar, kebem sana. Senin yekece gülüşlerine, cana men hem bakışına, başım kurban, ece canım mehribanım. Nerelerde bolsam da men, gözümümde her zaman mehir olup yaşamadan. Dünya dursun duray kebem, elem gülsün gülay kebem, sen menin cana can ecem. Nerelerde bolsam da men, gözümümde her zaman mehir olup yaşamadan. Dünya dursun duray kebem, elem gülsün gülay kebem, sen menin cana can ecem. Ece varada kaydımdan hiç temervette şeyleğen telve. Tuğlama berekella. Sağ olun. Yılların dowamında anam gazanan Arsgal Hali size iň owadan we berk hallar hudurlaya. Öýlerinizi we ofislaryňyzy Arsgal Hali bilen beden. Murat. ber habar. Näçe akly diýerler. Murat gullukdan geldi de. Ondan şey diye hiç kim tananok da Murat onu geldi de men hiç kime göwnüm yetenok diýmişin. Bular Muratla onu näme çüýnipdir? Bekaýdyp berýär. Sebäbi ýyllaň maňa yetenok diýdi. Sunmay haqqy. Bolup biler. Indi sana da gelen soraglar bilen dowam edýäs. Gowja soraglar berseňe jogap alarsyň, ýoksa mam jogap ýok dem. Men berem o gelýär SMS adyňyzy goýupdyr, hemmäňiziň adyňyza gelipdir ana. Serdar we Guramat şoňa diýim. Seni köp rol bilen tanaýarlar, käte romantik, käte komik, käte gaharly, ýa şolaryň haýsy seni özüne has goloy diýär. Sen haýsy şolaryň haýsy sana has goloy. Ay tapawdy ýok rollaň hemmesem gowa. Selbe dogan kömür. Esasy bir özüňe goloy bardyr. Ýok, ay tapawdy ýok, haýsy gawat gelse oýnaýas. Rejissor haýsyny oýna diýse oýna bermeli. Ine Bu akmara öz döre diýenlerimizde ýagdaýa görä hereket edýänler. Yerine görä. Biziň iň halaýanymyz haterler maşgalasy bar. Şok gaty gülkünç şolary görýäs. Haterlaň özünden alyp özüne bermek de bulam. Da. Komentariýadan sözlemimiziň bary şo komentariýadan, ýazýan zadymyzam şo komentariýadan hemmesi. Özlerinden alyp özlerine bermek, her kim özüni tanaýar onu. Da. Ne edil men nädip ýazýanlar amma içinde. Özleri uğradyana kenne sana. Ol aňsat. O ýeňil. Kanagatdan ýaňyz hem jogap bilen. Mene bolýa diýen. akmara tügeleme TikTok platformasyna tügeleme görýärse edýän Öýde işlerini. meni. Ana yo men ýa yürekden ýa ömellerliň. Teret akmarat ýatşyny bilen ýani özüňem aktörskiň okadyň dämi? Studiýa bolsa da. Ha, o teatr studiýany okudum. Ýokara kumekde bolmasa da ýöne o da bir nimede nähili trampolin diýen ýaly sunuda aktörska DJ kolanyň nämeligini bilýän oglana özüň. Onuň durmuşda adamlar bir megdeşdäle. Şeýlem psihologiýasy, karakterleri dürli. Onuň sizim çykyş edýän zatlaryňdan dürli häsiýetdäki adamlaryň keşfini ýerine ýetirýäňiz. Şo durmuşdan alyp bolan Разнообразный häsiýetde. Şol gowda gaýta. Ýadadan dürli keşpde çykyş etmek, ýöne esasy janr diýip bir zat bar, komediyny janrda. Siz çykyş etýän. Köplenç komediyny, ha. Komediyny da görýän men. Käwat aglatmalam bolsa mesele. Agladyp bolýar. Aglatmak ansat, dogry aýtsam. Köp adam, köp Güllürmek kynrak bolýar. ol akmaradyň pikiri. Yo, aglatjak Men bolsam alaşýan ýerlememe, alaşmaýan ýerlememe. Islenlik ulrak adam aglap dursa kamerada ýüregiň gylýar da. Ýüregi ýokada, ýüregi adamyň özüne. Adam ýüregi. Ýöne men akmarady köplenç komediyny janrda göremsoň, dramada görmämsoň,
Aýdy biljek gäller. Dramada nähili. Dramalar, bizi gül, Ha, diňe gül. ýöne dogry aýtýar. Durmuşyň özi hatratdan dolla, ine köplenç bilýärmi? Durmuş indi näme gulala gulluk däller, teki däller durmuşyň ýollary. Onuň şoň üçin näme agamma, ýasamma, gowgunlaňym, agyr gunlaňym durmuş bolýar-da. Onuň adamlaryň ýöne göwünü açmak üçin bir nähil ruhtaýdan ruhlanyrmak üçin ruh lezzet vermek. Elbette gülkül zatlar adamlar has gowurýar. Gow kabul edýärler. Hawa. Onda da şu wagt azy hakykatlaň aşağı kommentariýadan, like'dan köp. Bizinkiden köp da. Ýöne dramanam gow kabul etýär. Sebäbi şo görýän zadyna durmuşyna, öz şahsy durmuşyna bir bölejigi aňyrda uje pozadi bilýärmi? Geçen şol zatlardan geçen adam uje ýüregine, näme ýüregine diýýär-de diýjek bolýanym. Aýdym eser bolsun. Gitti onu ikinci sorağa taýinmi? İkinci soragmy ýa-da? İkinci sorağa Akmurat käbir kontentlerinde diýe gaharly oýnaýan emma syomka gutorandan soň şol roldan çykman galan wagtyň boldymy diýe. Yok, rola girem oga men. Ana çyn aýtdy. Memalotny oýnaýar, memalotny da ýüzleými? Şeydi sorag berýär da, gyrlar oglanlar oýnalýar, men näme diýeýin ýa-da, häzir näme oýnamaly diýär. Duran tak özüm bilemek diýende. Häzir kam zapis batylda özü gelýär diýen owa. Bular nakadu işleyen bolmalar, nakadu. Senaryo zat yok. Senaryo. Yo, senaryo yoktur hiç dinle. Ay pikirlenýär, ýör alyp çykarsla ýör. Awa. Onuň näme diýeýin ýa-da, häzir aýdyp berjek, entek özüm bilemek diýende. Ve? Awa. Onuň zapis batylýar Şün täzelik. Gaty menşima geňüreme ýagyp. Yo men bilýän nakadu oýnaýanlaryny bilýän. Şeýlemi? Ýöne sen bilýän näme? Men bilemek ýene. Hemmesi nakadu gelir bir senarýadan soň bilýän, goşmak, aýyrmak bolubiler ýöne. Senaryo bolonna bara, men öz pikirim Akmurat he. Ralaşarsın amost. Senaryo bolonna başdan ayak ýygyderlik wa. I konkretno про что? Temasy, näme hakda olbal, konkretny obrazlar, karakterler, dogry dämi? Men pikirimde. Ideýasy badanyň sözü ýok. Umumy. Sen şunaýt gurbas sen häzir şunaýt, sen munaýt diýär. Da, nakadu bolýar şo. Galanam montaj. Cuma diýär, şo taýna görýän. Muňa ugur tapyjylyk diýilýär. Kiçike batsan gelýär, näle ordan şypyk. Başlygyň ogly. Baslyň ogly gelýär. Şonu görüp ölýän o gülüp. Başlygyň ogly bilen dawa edip bolmaýar. Şo taýna mara. Durmuşyň esasyny alınýar-da, goýulýar. Hakyky bolýan zatlarda. Hawa köpsem işimizden alınanlar telewizyon. Gülýal dowam ediberin. Halk gowurýar, gowşa. Hawa sağ olun. Ýene soragyň barmy? Haýynny ýok, bir aýdym bilen onuň. Han bir aýdym Babilwa. An senden bir gow aýdym diňläli onna. Ken garaşdym, edip yarım gelmedi. Hatmy kat, jobagyny almadym. Salam berdim, salamymy almadym. Edip Allah meni yarıma ýeter. Köp garaşdym, edip yarım gelmedi. Hatmy kat, jobagyny almadym. Salam berdim, salamymy almadym. Edip Allah meni yarıma ýeter. Yeter, yara yeter, men şonsuz däli bolýar. Yeter, Allah'm yeter, men ýarsyz däli bolýar. Yeter, yara yeter, men şonsuz däli bolýar. Yeter, Allah'm yeter, men ýarsyz däli bolýar.
yarım gelmedi. Hat mukat cevabını yazmadın. Salam verdim salamımı almadın. İdi dallar meni yarıma yeter. Köp karıştım edid yarım gelmedi. Hat mukat cevabını yazmadın. Salam verdim salamımı almadın. İdi dallar meni yarıma yeter. Yeter yara yeter. Min şonsuz derip ol yara. Yeter Allah'ım yeter. Men yarsız derip ol yara. Yeter yara yeter. Min şonsuz derip ol yara. Yeter Allah'ım yeter. Men yarsız derip ol yara. Yeter yara yeter. Yeter Allah'ım yeter. Oh, yeter yara yeter. Min şonsuz derip ol yara. Yeter Allah'ım yeter. Min yarsız derip ol yara. Yeter yara yeter. Min şonsuz derip ol yara. Yeter Allah'ım yeter. Min yarsız derip ol yara. Yeter Sağ olun. Depkinmede güýçlenýär. Inni Tawal gurbassan. Sesin mundan belent ýagnansyn. Öz owamyň saýrak bilbiller. sağ ol. Hem goňşy, hem bir mektepde okuduk. Indi Perhada taýfam dinläýeli. Gowaýdym aýdyp Perhatsan. Var menin penseyimim açılıptır aratı. İnni menin bu tüyümüm kapılmam şereti. Var menin penseyimim açılıptır aratı. İnni menin bu tüyümüm kapılmam şereti. Sana bolanlar dokuyor kıydı bitti ibareti. Şadım sana bulanlar dokuyor kıydı bitti ibareti. Nerede benim madalar unuttum aşın şadım. Gülüm penseyimi bayla çalıştı. Meni taşla bir karada öyle bilin tanıştı. Menin gülüm penseyimi bayla çalıştı. Meni taşla bir karada öyle bilin tanıştı. Doğru yolun var yardım doğrunla baştan. Nerede benim şadım, doğru yolun var yardım,
İnme yarım arman çekme, bolma yarım kaygını. Sana duşan bana duşar, durmuşum da teymini. İnme yarım arman çekme, bolma yarım kaygını. Sana duşan bana duşar, durmuşum da teymini. Yöne yarım tararın min, ati vurmetin mani. Nide de berim madanan, unuttun şemşadım. Yöne yarım tararın, ati vurmetin mani. Nide de berim madanan, unuttun şemşadım. Nide de berim madanan, unuttun şemşadım. Nide de berim madanan, unuttun şemşadım. Köp sağ ol. Berekella dost. Canın sağ olsun. Inni gellik gyzykly ýerine. Mira. Men gowy görüp serediýän artistlaryň iň birinji ýerine durýan hem zenanyň içinde iň owodany Selvi Babilowa. Berekel. O canın sağ olsun. Birinji baleşiň mendir. O Mikrofon al mikrofon. Ha, mikrofonu al inni. Ras. Tolgunma. Tolgunma Selvi. Sağ olun Gırbaş, köp sağ olun. Canın sağ olsun. Sylaňyza, hormatyňyza. Inni size gelen soraglar bilen dowam edýär Selvi doganym. Selvi doganym seret aktrisa hökümine diýär seniň iň ýatdan çykmajak roluň haýsy boldy diýär. Klipdemi ýa teatrda ýa filmde? Kinoda, teatrda, kinoda. Birazcık şo giňişleň urun. Kino hakdam teatrda. Aktrisa hökümine diýär-de, Aktrisa hökmünde düşünükli. O men kärim aktrisa. Ýöne teatrdamı ýa-da klipde de kinoda? bolýar, teatrdami, filmdemi haýsy esasy. Хорошо. Gatygol soro. Teatrda men özüm 2004-nji ýylda Türkmen Döwlet Medeni Institutyny tamamlap, Symylla Baş Akademik Drama Teatryna işe geldim. Şo ýyllardan bäri 2004-nji ýyldan bäri şol ýerde teatrda zähmet çekýän. Ol ýerde dürlü häsiýetdäki adamlaryň keşfini ýerine ýetirmek bize nesip edýär. Käwat şeýle ýagdaýlar bolýar, öz häsiýetine laýyk del rolum berýärler-de rejissor tarapyndan. Ýöne atkaz eden ýerim bolmady. Sebäbi men özüm çağlygymdan bir hili şükär görüp, söýüp, saýlap seçdim-de şükäri. Onuň ykbaly semem boljak, kerem däli men ykbalym şeýle bolmaly. Aslynda ondan öň men pedagog bolmagy arzu etýärdim. Rus til pedagogda. Ýöne näme dünýä diller instituty, şoňa synaşdym men. Ýöne ýykyldım. Soň tansa başladym. Tans sebäp boldum, näme meni edil aktrisa bolarny öýdemokdym. Ýöne çağalykdan şo ýuwaş gelin bar, kino aýgytlaýdym, aýnan keşfeýda, çağalykdan diýädim. Şular ýaly oýnaýtan kinolarda da diýip arzu etýärdim de, arzu etmek gowzat. Anaň şonna Inni Selvi ustaýda seret ýatdan çykmajak bir rol ýa-da bilýärmi şo mysal üçin klipde de bolar, ýa teatrda bolar, ýa filmlerde bolar, oýnadyňyz da bir näçe. Bizä size Gülöwser roluňy bilen tanadyk. Şu hakda mümkin aýtyp geçerdim. Gülmirajan sağ ol, diňe sen näme diýen. Türkmen halky Gülöwser bolup galy men adym. Men aýtdym jan, on men enem atamyňa dakanady Selvi diýen. Dokumental adym Selvi. Ýok, men uje öwrenşdim. Başta bir hil görýärdim, öz adym tutanoklar diýip. Men esasy ýüregime ýakyn roluň biri teatrdara täsin söýgü diýip Vladimir Volodyaның eserini, Vladimir Volodyan dramaturgun yazmagyna, Kakjan Aşyryç rejissöriňem goýmagyna täsin söýgü atly spektaklyna suwluganyň keşfi. Men ýüregime iň bir ýakyn roluň biri. Sebäbi bir hili ol teatryň sahnasyna 10 ýyl dowam etdi. Halk köpçüligi tarapyndan hem gyzygyny kabul edildi. Yusuf Züleyha spektaklyna da Edidi Şankuliýewiň rejissörlük etmegine Yusuf Züleyha spektaklyna Züleyhaň keşfini canlandyrmak maňa nesip etdi. Şoda iň bir
Yatdan çıkmaz. Yattan çıkmajak rollan biri. A kinoda şu köp kinolarda nähili. Kasamediyas, kıyınçılık gördük o wat 2003-nji ýylda bilýän bolsaň adyny. Bir gyzykly döwürlerde her kimiň adamzadyň durmuşyna iň gyzykly pursatlar bira sen durmuşdoýuň diýip düşünýän ýatdan çykmajak pursat. Biram taliplik ýyllar. Hiç zat bilen çalışmarna. Min çüne şeýle bir hili nähili aladasy sada gowy döwürlerde Gülögser hakda aydamına, ajaýyp kina filmine, Gülögserin keşfini, şo Muhammed Hüseyin Hanowyň rejissörlük etmegine, merhum Pahyr jaý cennet bolsun. Şol Pahyr ma ananna da Gülögserin keşfini Merdan Bayramow merhum oldy, o da gynansakda jaý cennet bolsun. Şoň bilen bile çykyş etmek nesip etdi 2002-nji ýylda. Diyecek olan mine bağışlan içinde de bardır. Bir giden aydımlan içinde misal üçün içinde prem 10'lu uryan wagtlan bolyar aydımlan içinde. Kinoda da şeýle, teatrda, spektakllarda da şeýle. Ýoksam dowamly çykaryp oturýar, filmlerde doýnaýan, teatrda doýnaýan adamy esasy. Siz şu köpse şu ýanky ajaýyp Nememi filmden? Ajaýyp kino ady. Ýöne diyecek bolan şo taliplik döwri hasam ken alınýady kino. Talip diňmi şo? Talip döwri 2000-2004 ýyl aralygy. Berekella tüwelimi. Köpräge mä urladım akmara. Yok. Senden ken urladım. Kefaýerslay köprak bolsa. Indi gepleşigime dowam edýär. Ikinji sorag bilen kameraň öňünde göz ýaş dökmek kynmy ýa-da gülküňi saklamak diýipdirler. Diýip kabul ýara. Yo, o soruň özü tereden aýdaýda. Kameraň öňünde göz ýaş dökmek kynmy ýa-da gülküňi saklamak diýip durna şeýle. Gatgo soru o da dogry maýdaýyn. Men çynada gülkünjrägem bolup görnýär şu soru. Biz ine artist halky ine diýjek bolanym rol berilenne kinoda, kinon alanda rol berilenne sana ssenariýa boýunça ötýär da kino ýa klip bolsun, soňky tügeleme kliplamazam ssenariýa boýunça düşürilýär. Sana şo rejissör tarapyndan düşünürilýär rolun ssenariýada nähili näme предлагаемые обстоятельства diýip bir zat bada. Şo ýagdaýa düşeňde senin aktrisa, sen şonu ynanyrjy edip kalp köpçüligine ýetirmek, sen öz usatlygyňa, özüňe bagly. Şo edýän zadadyňa ynanyp ýürekden çykyş etseň, ol öz gelýär, onu düşünüp bolmaýar. Ya maňa da köp adam sorag berýär-de, siz ynanyrjy oýnaýaňyz, aglap, zat edip içine girip oýnaýaňyz diýip sorag berýärler. Menem diýäne elbetde yeňilläl kärimiz. Ol bir hili emosionalny, внутренний şol edýän roluňa ananyp, şoňa ananyp edýäň-de öz gelýär. Onu düşünüp bolmaýar. Ýa-ni men şöýerde aglamaly diýip aglap ýa berdi. Men gülmeler no diýip robot däller biz. Ol уже внутренний dünýäň bilen, içki dünýäň bilen şo daşky dünýäň sazlaşykly bolanda o ýerine düşýär. Onuň emosiýada on. Serhat haýsy rejissörler bilen işleşmek aňsasydy. Berdi-de men özüm. Haýsy meselede? Kino klip. Ya misal üçin klipde däl. Dogry maýdaýyn men soňky düşen kinom kompozitor atly kino film. Onam maksat kılıcı falle. Gorkudata atly kino festivalyna 2024-nji ýylda Türk soýun geçirmegine, Türkiýe festivaliň arasyna kompozitor atly kino filmi baş bayraga münasip boldy. Şonda men nawad edýän gelneje, onuň soň enäň edýän, soňam uje ululşan aýalyň. İki period oýnadym da. Şol gowçukda soňky düşen film şo boldy. Gurbaş soňky döwür men kino, dogry maýdan kino düşemek. Onu käbir adamlara düşünemek da ina pursatdan peýdalanyp ona maýdaýyn. Ne? Iki ýek. Yo TikTok platformasyna ina men bir ýyldan beri account ýöretýän. Şonda da Akmurat neme? Sen mi şo söýüp ýazan? Yo, men kime neme men bir daýdan köp adam bolşynstwo gowy zatlar ýatsa da köpçülikde be. Näme sorag saksaz bolmaz.
her hil pikirdäki adamlar var. Men ýöne kritikanam gowy kabul etýän. Ýöne köp adam gowy pozitiv zatlar ýazsa, içine iki ýeke tapylýar. Why? Yaşına göre hareket etmeli. Vay yaşına göre oynamalı. Indi diyecek olanlar bular. Men için gülkünç şolan şey demeklik. Men hiç ilgat göremek. Men yani bir aktrisa bugün gayiz, ertir gelin, bir gün dayda, ene, dürlü obrazda bizim çıkış etmek, bizim işimiz, bizim kärimiz. Şolar ýaly adamlara men düşünmeýän. Akbarat, alaşmanam bilýän ýöne. Alaşýan, sağ ol. Ay, içinde tapılya da bir kitana. Tapılya. Ona bir yazsa, O da şu onun fake köpelüven medya accountlarda. kekwa. Yo men olara ünseramak norma, reagiruy norma. Yo bu zatlar kabul edip çıkılýar, çıkylanda da özü baştan öje bu zatlar. Hakyky, ýöne bir zat kritikaňam her hil görnüşi var. Kritika ýankyýaly fake'dan ol bil ýankyýalak çyksa bolýaram. Käbir diýilýän zatlar gülkünç bolup eşdilýär. A käbiri вот professionalny kritikować etseler, gatwurjak-ka. Kritika ösdürýär adamy. Sen öz kemçiligiňi düzeltmäge çalışýan. Dogry dälmi? Ýöne käbir adamlar mene zawistmi näme? Men şu. Näde oba Wi-Fi çekdirsen. Hudaýa şükür şäherde önüpdik diye. Beýdisem obadaklar gatwuraýmyz. Yo, ýazylýan zatlar aýtýarlar. Alaýman oglanlar. Indi näme soraw? Kanagatlymy jogabyň? Kanagatlymy jogabyň ýa? Yani iyileşten bilen kalagatlanarlar. Men diňe soraw berýän. Sen soraw okaýansy diňe. O, diňe okaýansy men. Sözümün soňuna iň gowurýan goşgulamyň birini okap bereýin. Seni edizledim, sana söýendim. Seni ayap gezdim, her bir öwrümde. Seni käte belent koydum özümden. Belendi işler üçin ýaşan ömrümde. Sen ýagşy matlabyň ömür gatlarym. Bedep barya, buýsonjum kän ädimde. Durmuş ýazyp barya, ykbal hatlaryn. Olar meniň ýüregimiň şadyna. Sen öňe git, maksadyňa çäginme. Git şeýdip ak ýollan ak bagta bakan. Ýöräber arzuly, ýöräber ykbal. Pek arzulaň ganaty wa diýerler. Sen göge göterilip uçursun hökman. Köp sağ ol, berekella canım, sağ olsun. İşinde üstünlük arzu edýän. Sağ olun. Yılların dowamyny anam gazanan Arsgal Hali size iň owadan we berk hallar hödürleýär. Öýlerimizi we ofislaryňyzy Arsgal Hali bilen bedan. Sen berjek sorawlaňmam Selwe. Biz üçin halipa diýeli o. Ýöne gatam garratmy halan ok. Yo, halipa diýmek garratmaklyka ýaşatmaklyk däl ýol. O bir gün başlata doýýam. Şu gülöwserden bäri hakyky näýli baleşik diýýänler. Atwale diýýär çykarýan zatlaryny howat edip tomuş edýände maksat şamlen çykarýan kliplerini bar. Klip edýän mara artistler. Hal düýün bir zat gördüm TikTokda bolýan. Kino edýän ýa klip edýän artist ýa. Şu hakykda şollar. Şu Behiş Production'dan soň köp adam öz kliplerine, kinolara artisti çağırmalygy, oýnatmalygy, artisti çağırmalygyna düşündiler. Köp adam hakykat şu. Sebebi bilemek aktör düşünni, aktör, aktrisa düşünni başgaça bolýanlar. Sorunna var bir da Selwe. Başyna 3 sekund gyzyk gylyp bolmasa geçirýärler. Ondan şolunny ne gowy çykdaý edip üýtköşük çyraly ýa şu öň şoňa gyýardylar. Inni o zatlar gal näle de inni gyzyk gylyp bolmaly. Başyna bir 3 sekund gyzyk gylyp bolmasa adamlarda sabır ýok, göni geçirýärler. Ana şoň üçin hem şeýlemi? Men şu pikirde bilemok, siz näme pikir edýäňiz? Dogry aýtýaňyz. Dogry aýdýaň. TikTokerlar şonu diýişkär diýip hata edýäňiz. Şu soraw näýli, mysal üçin biziň öz pikirimiz zaten. Näýil garaýan şoňa Selwe?
Sen pikiriňe bilen. Pikirin biljek bolýan men. Kelmet soraga men jogap Yo. O arada erkim pikirini aýtdylar, o geçdi ýer, şo. berlerde. Men näre aýtdy, maratçyn maýdananyň men ýigrenerler. Ya, ola. Gurbasam trend öwrenni de. Ola halis. Trendi tutsak bolýar. Dost. Perelif düştü, gel trendin o. Artist diye. Näme aç? Rejissör artist aç bilen okmu diýen. Ya soňky rejissörler kellef nagyrdan okmu. Yok Ferit Akmurat bir daha daýdyna. Ine biziň teatrda artistlaryň içinde bar da. Yo onu agdama, onu garşy hiç sadym yok men. Gulýaly edip tölemä. İşin üstünlük neme diýjek bolan. Esasy biziň teatrymyzda artistler neme aktrisalar içinde bar da rejissörň ýanyna gelýärdi. Meni aşta bol. Menden ýasa bir zat. Meni aşta diýe. Şo soraga men dogry maýdaýyn maňa düşnüksiz. Maňa düşnüksiz. Sebäbi nähil açmalar seni. O diýmek onu synak gör diýdigim ka Şeýle onu. Sahnada men synak gör diýdig bolýan onu. Ol synak gör diýmeli. Ýöne- Aç diýmen. Ha, yo meni aç diýen şo ýatyrlygy talandyma aç diýen manydam ka. Synak gör. Şolar ýaly bolmaly. Manydadyr da. Onuň ýöne rejissörlüň käbir häsiýeti we taýýar professional artistler bilen işleşmän gowurýar. Ine uja taýýar da ol. Derrew şakır şukur goýýar gitýär. Täzerek ýüz ýa tejribesi az bolsa, oň bilen köprä işleşmeli, oňa kän wagt gidirmeli. Şolar ýaly düşünjeli rejissörlerim bar. Ýöne teatr synygaty yeňil synygat däl. Menem size goşulýan. Sen teatrda işläp aýtdyň için bola. Teatryň içine öwrendim diýip. Tokla bir değerleşe. Kim uğur tapıcı, kim... Uğur tapıcı. Ay Akmurat. Ay şükür şu wagda çenni ýöne. Onu nadejs gitmez bu sözüm men. Nadejs gitme apasno şu oturanlar var. Neme yo diýjek bolanım. Şaka çenni yo erwet adam da rol dilen adam däl men. Rol dilep ine plan rol. Ölüp ýatyrna özetmi özüm ip bilýänne. Wagşy rol oýnaýsam dep şeydim. Ýöne rejissörim belki öz tarapyndan garaşýanlar da, ýanky diýişiň ýaly intriga, ignore etmäni artistler gowurýar da käbir rejissör. Bilýärmi? Özüne ýalbar. Gowurýarlar. Ha, şo ýüz tutmazmy kan maňa men synak gör diýmezmi käzat, şoňa garaşýarlar. Ýöne menne ol gedemligim däl, ulumsulugam däl. Men özüme azajyk nemerek bilýän, pesrek görýän şonu. Soraman, dilemäni, yo pesperlik däl gurbaş, şonu dilemän kiçilik bilýän özüme. Kiçilikini grubrak da näme üçin diýän, eger şo rol menki bolsa men gören okmy diýän. Näme üçin men gören ok, men näme üçin diläp almaly? Men näme üçin diläp almaly? Yoksam şonu men yer daş etjegim bilýän näme ýöne ne? Wah, olam öňän ýalak bolar ýöne şeýle ýagdaýlar bolýar da, ilk bolmana belki daş etmän bilerin, synak görmeli. İlki bilen sen synak gör. Näme? Ukyply. Gownuň ýetmedimi sen aýyr, sen rejissör elingdäki zat. Onuň teatrda dublör diýip bir zat bar. O bolmasa, ol правильно? Ýöne siz synagdan geçenne. Geçene siz görünnür bilýärsiň näme? Bilýän ýöne bir zat aýdaýyn, käbir adamlaryň düşünjesi, "Oy sen tanalýaň, kelläň artmasana şu wagt edil häzir teatrda rol oýnamak" diýip diýär. Ine açyk görüň da. Men ýan surungodyň soňy barmy? Soňky ine goýulýan spektakllarda 3 tane постановка goýuldy. Şolarda men ýok da. И меня это задевает как актриса. Sebäbi men уже ykbalym ol. Men gaýdam soň senem saňa da rol bermän. Sen rol oynadyňmy näme otaýdy? Men eden rol oynadym bilemem. Soň diýen. Sen o gruşyk diýmedin olsa. Ýöne Ferit, opet-taки bölýär-de. Nijip. Şo soňkylarda men ýok, iki çap постановкада men ýok, ýöne men bildirem ok şonu. Bildirem ok ýöne içimden меня это задевает. Ine şu gepleşip görüp rejissörler Yok keser onu men şu at prosta açacağım nimetken. Demek kesmeyecek borçta. Selvi. Beýtmäň meni. Men olar ýaman naňal bolýan onuň. Käwat aktyorlaryň arasynda azajyk bäsleşlik bolýandyr. Bu rol meni alaýmaly kenim diýen ýagdaýlaryňyz boldymy? Gaty gow soraw. Hawa bolly. Dogry aýtmaly bolly.
Käbir spektakellarda nämçin meni şu role synak görmedi rejissor diýen. Özüm armanly, bilemek öz kärim süýýänligimden mi, şonu men bir ýerde ýatyp doga çykarýan, monologlat okap, eger şonu sahnada maňa rejissor tarapyndan berilmän başga birine berilse, başga aktrisa, men şonu hökman bir ýerde okayan. Rejissörler ünsveren Çıkar televizyon yani. çıkışlarına. Yo, diyecek bolýanym. Yo, olaňam rejissor tarapyndan hem gaty görmek bolmaz, olaňam öz görüşi bardyr. Ýöne, mysal üçin şu roli berip oýnamadyk wagtlaman boldy da. Onuň öz etimi özüm iýip, şu derejede yaramanam gezip bilýän. Dogry dogry aýdyn, içime salýan şonu. Ine mysal üçin şu rol saňa berip, soňa başga bir bilen işläp, sen çıkarmasa gaty agyr degýän. Onuň özüňden kemçilik gözep başlaýanda. Men näme ni to, näme ýetenok. Iň bolmany men synawym görmedi diýen. Men şo häsiýet ba, onuň men armany bolýan. Wahy şorol. Ay diýme onna men giderler diýip soňa waka wagtyň geçmegile köşeşýän. Ýöne şo döwürler erwet bolup gelýän. Repetisiya geçip İçime salıp. tavsırmaly bolan aýrylan ýeriňiz barmy? Yok, olar real bolmady. Ýöne Oýlan ikinji ýerim plana, ba. birinji plandan ikinji plana geçen wagtlam boldy. Ýöne aýrylan. Ýöne oýnadym. Yok, aýrylanok. Ýöne ýanky aýtşymýaly şo распределениеда maňa rol berip, soňa meni wapşe oýnatman, şoňal ýagdaýlar boldy. Başda rol berip, men arkamdan başga birini taýinlamak. Arkamdan diýip almaýyn. Dublör daýyn. Bileme, ýa rejissöriň pikiri ýetkäp bilýänler. Şolar ýaly, ýöne şol erwet agyr degýär. Başda berip soň oýnadylmasa, erwet. Mene şeyle bileme. Onuň käbir artistler diýär-de, Selvi o derecede yüreğini bermesene, olar ýaly etdim iş tapdyrar diýär, saglygyň esas saglyk diýär-de. Ýöne men bilemek yüreğimle ýapyşýan. Men öwünemek ýöne Akmurat. Sen öwüni otyýsyň hällenmäri. On hemmemiz saýar. Ýöne bolşýal aýdaňda da öwünýän ýaly eşdilýär, bolşýal aýdaňda da. Açyk gurly, erkin gurly diýäňiz dämi? Erkin gurledim men. Häkim diýär. Ýöne men Geldi de. sunuwadyň çençägi ýok. Sebäbi biz gowy işlemi bilen nesip bolsa gelecekde de halkymyzy begendirmeli, buýsonurmaly, öz gowy işlemi bilen. Diňe öňe, hatda diňe ýurdumyzyň içinde däl, dünýä derejesine çykmakda nesip bolsa gowy işler bilen hemmeňize üstünlük oglanlar. Sen o zatlara düşünmersiň Akmurat, otur. Kim düşünýär onu? Näme? Gurbaş. Indi sen maňa sonuňa diýişgärde hälliýek bolýar. Şu pursatdan feýdalan gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan janlar, sag başlary dik bolsun. Tutýan tutumly işler el medamy rowaj alsyn. Ýurdumyz parahat, asmanymyz duru bolsun. Söhbetdeşligimiziň şu ýerine gow aýdymam diňläýliňini. Gurbaşsan gaýrat et. Bütün elemi Kanıtım yok uçabilmen neyleyin Okuyur men görür men barça kelami Manasyny saçabilmen neyleyin Okuyur men görür men barça kelami Manasyny saçabilmen neyleyin Öýdaşynyň şeradişin noş kıldım
noş kıllım. Gitti aklım özüm bilmen coş kıllım Meymes olup dersiz qapa duş kıllım Ruhut bolma aça bilmen neyleyin Meymes olup dersiz qapa duş kıllım Ruhut bolma aça bilmen neyleyin Manısın Yorup büyürüp ele verdim barısın Fikir deryasına aklım gemisin Batırmışım çıkabilmen neyleyin Fikir deryasına aklım gemisin Batırmışım çıkabilmen neyleyin Berekella tetinde sağlık. Magtumul Pravi'nin sözlerini. Inni gepleşigimizi Ferhat sen bilen dowam edýäs. Soraga da jogap bermeli bolýan. Häzirki wagtda mediada diýe-de köp täze aýdymçylar bar. Sen pikirinçe olar diýe arasda sunuwat üçin aýdym aýdýalarmy ýa pul üçin? Tema zokma meni. İkisi çüýnem. Berdim sonra. Häzirki wagtda mediada köp täze aýdymçylar bar. Şolar diýe siziň pikiriňizçe sunuwat üçin aýdýalarmy ýa pul üçin niýe? İçindäki duýgusy ikisem bolýarlar. Ýani sunuwata bar, şeýle aýdym aýtman daşyna gelip beren kärne höwes çoňaglanarlar. No, sunuwat şolar ýaly. Buda tüýjü zat. Aýratyn zat. Kärleň içinde iň aýratyny görýän zatda sunuwatlaryny bize öňrekden mer diýilýär ýöne täze aýdýanlara menara höwes syp düşünýän. O zatlaryň badyr ýa-ki gazanç üçin bolýar ýöne esasat höwes bolmasa näil gazanç bolsa da girip bolasy ýoklar. Özüm silýän adam. Özüm silýän adam giresi ýok. Ne oğlan. Höwesli hemme. Höwesli esasy. Höwesler badyr girýänler sonra. Dogry amaly. Hakyky dogry aýtýaňyz. Her kimiň şo hakda öz düşünjesi pikiri bar da. Sunuwat özüne çekici zat ýaman. Gideýin näňde de mysal üçin ne käwat öýke bolýar, ol bal şolar ýaly ýagdaýlar bolýar da. Ýöne gidip bolmaýar. Sebäbi bir hili özüne çekici zat. Uje sen şoň bilen ýaşaýan da. Asman bilen zeminiň arasynaky insan kalbyny adam zadyň durmuşyny özgördiýän gudrat bu sunuwatdyr diýär. Awa. Ya ine gahryman Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmen sunuwatynyň hak howannary gahryman arkadagymyzyň sözleri bar da. Medeniýet jemgyýetiň jewisleşdiriji we ruhlanyrjy güýjüdür diýip belläp geçýär. Sebäbi her bir halk, her döwlet öz medeniýeti bilen, sunuwaty bilen tanalýar. Şeýle düşünje bar. Gurbaş menim ştaýda bir zat aýdasym gelýär. Aýtsana häle gurlanman otursun. Sunuwada gazanç üçin girýärler, wagtyň geçmegi bilen ýitip gitýärler. Ýöne hakyky sunuwat töýüp girýärler, şu soňra çelik düşýärler da, soňra çeller. Meňa pikirim şo bilmedim onu. Uzak ýyllar dowam etýär-de hakyky sunuwat.
Yani eterde de şeyle kinoda ya klipde neçe yıl 10 yıl geçiyor 20 yıl geçiyor şonu yatlayalar be şu kino kadırını kaçıran ok deyip aydımam şeyle deyip düşünýän men ha. Sebäbi gowy eser hiç wagt halkyň hakydasından çykmaýa. Hakyky. Aýdym aýdyp gördüňizmi? Dogry maýdan ýok, ýöne köp adam diýe, owadan sesin wa aýdym aýtmalylar da diýip ýöne spektakl da hiňlenen bolýan, spektakl da ýöne dogry maýdan aýdym aýdyp göremok. Sen awam görmedim özüm onu. Murat Seret şu soru var da sana käbir aktyorlar aýdýar diýe rol oynamak ýeňil emma özüň bolmak kyn diýe sana göre haýsy bu sözler näçe hakykat bar? Maňa özüň bolmak kynrak düşýär. Şu rolla gitdiň da obrazda ha. Rol oynamak aňsat. Ine şu özüm Şu özüň hakyky dogry aýdýar. Çık bolýan özüň döme ýegerem o. Bolanok ýene gelýär. TikTok gerek. Kän gurulögen nälle? Ine doganmyz gurulögen görýär. Hakykatda Muratlar toyda ne kamera alýatda o. Kän gurulap ýa-bir kän işlerini gurulap. Buradan gurulap çykdyma giň görýär. O Murat. 20 million da Murat diýip duran boldy. 20 million näper satsa. Başda şey toga çykanda giň gördülermi seni? Ay owada da gulu gep bolanlar ha. Aman kaka minma kaka moňsutlar. Awa gen gördüler. Näme işläp ýöň, näme edip ýöň? Köp sämen teatrda işleýänim bilen ok. Ondan teatrda işleýänim bilýänler gen gören ok. Başda şey diýär, soňa öwrenşäýärlerde. Başda kamera alýatda Akmurat. Onu bu artistliğin bilen okdular da. Dem şeyle o. Men işledim Gurjak teatrda 2003-üň aýagyna Guwanç owamyzda da neme wagt da, näme medeniýet öý. Şoňa gatnaýar. Owagda da özüň tanadyk gaýdypsyň da bir döwür. Ýa o taýda kän. Turda diými? Medeniýet öý var, şoňa gatnaýar oglanlar. Men gatnamok. Ha. Artistçilikden çörek ýok, mal bakarsyň biziňki şo da. Onuň Olam. aýlykly işe durdy bular, ýanky gatnaýan oglanlar. Ha, diýmek çörek bar eken bar senem işe dursalyň ýanda. İşe durdum şeydip. Awa, işe duran soňam işiň alyp çykmalylar. Awa, ondan döwlet teatrına, Döwlet Halmamedow Gurjak teatrda şu wagt artistler az diýip meni iş aldylar. Gurjak teatrynda. Men Gurjak teatrda işledim 20 ýyl. Tanamadyk bolsaňyz tanan şu wagt. Şogul bolsun, urna bolsun. Sağ olun. Men TikTok arkaly tanýan seni Akmurat. Biram bizde suratçy bolup gitdiň da. Suratçy bolup işlediň. Gaty görmeýäni. Dogurçylyň dosty ýok, ýene çynda da aýtdyň da. Awa aýdy ber ýok. Men mesem meni kameraçy diýip tanýar da. Bularam bilmeýän. Biz bilýärsen, Orwasda köp bilen. bilýänler, wala köp kişi bilen ok men teatrda işlänimi. Awa. Nang TikTok'am go platforma. Awa. Goýun zadyň tügeleme ýaýradyp dur. Özüm TikTok ýygy çykyşy talap edýär. Awa, ýaly perhada sonra beripdirler, trend aýdymlaryň ýokmy? Kä wagt goý beren soň aýdymlaryny O biz var eken. Indi sizinki täzelik oklatjam biz näme? güne 3-4 sanak ideýa gerek da özmedi. Ýürege düşen ok. TikTok'un öz şeyle ýygy talap edýär, ýygy Menne de bara goşulaýan şu ýerde, menne de şo pikir dogry maýdaýyn. Ýylla bir zat, iki zat çykar ha. Ýöne ömrü zok bolsun. Da. Oňly ursaň da şonu, onuň ýatdan çykmaýa. Çem ýöne ýygy der bolar bolgusy ýamanysyz bir zat çykaranyndan, ýöne beýdisem mara. Sana şu matraktır ya. Kime nam ýok berýän kim? Ýok. Akmurat. Meňe videolar manýlar Dogry aýdýan. Sen bilen konkurent bolma hakym ýokdur. Hiç ýyly şaýat bolun. Yo, hakykda ýygy der zat manysyz çykyp Gaty düşünýän, sen professional hökümünde kän işlän köp görün, köp zady görün, köp hali artistler gördüň, rejissörler gördüň. Sen talabyň sen bapşe uly zada garaşýan. Biz hem gördük, biziň hem gözümüz bar. Yo sen no juma diýip berýän bu kanagatlana nokta düşünýän, näle ordyňşyp bakdy. Akmurat gaty bölmän gowy da gurlandy. Gülüşmek, degişmek üçin dogry aýdýan, gaty dogry aýdýan. Ýöne TikTok boýunça işleýär ýanky
ulusun got hasap edemek menem rolikler daray kıyskaça gögürümlü rolikler bular izgiderligi talap edýär. Siz ulusun got bara daýdyňyz da dogry aýdýaň. Dogry. Dowam. Güne näçe tane koýan TikTok neme oýan? Ya 1 2 3 kawat. Güne Kawat günne 5-6 tane gam çykýan wagt bolýar. köpüren töleler Ene okman reklamadır da. Yok. Ay. Olam var yok diýip bolan. Taslamadan ne çalıyor? Raw nädel wallahi. Akmurada aýdyp boljak da TikTok platformasy bilen kesellän. Hakyky. TikTok kesellegen Ýöne soňra. özüne Hakyky. çekýän ekeni. Özüne çekýän zatda bir hili menem öň elim degmez, way men işim kän yetişmer nädim. Ýöne bir girip başladym ha, inne çykybam bilemek, dogrymy Ana aýdaýyn. şu TikTok Özüne keselliler çekýän. soňra. Ýöne bolar bolgusy zat goýmalylar. Dogry aýdy. Gojaman eldat. Özüne çekaýmy Akmurat? Men näme bolar bolgusy zat goýýan men. Men videolama düşünmek üçin 5 ýyl 6 ýyl okamaly ha. Gurwas bir aýdymam dinläýeli. Onu Mira Aşirwadan bir aýdym dinleýäs. Başçysından gurbaşdaýda bir gynançly aýralyk aýdymlaýdasym gelýär. Elbetde rapper oglanymyz bilen onum ýanymda çagyryp. Başçysyny. Şem olup, yanıp öçüňde de geçmedim. Sen menden geçende de içimdesin. Henidem yüreğim yaşadya anan, sen sözlük gözümü yaş edya. Şem olup, yanıp öçüňde de geçmedim. Sen menden geçende de içimdesin. Henidem yüreğim yaşadya anan, sen sözlük gözümü yaş edya. Yok, yerine getirip bilerin kimi. Yok, yabadımı seni sevişimin kimi. Yok, terk edip gitme de sen beni. Yok, sen yok, men yok. Yok, yerine getirip bilerin kimi. Yok, yabadımı seni sevişimin kimi. Yok, terk edip gitme de sen beni. Yok, sen yok, men yok. Ýogary bilýän ýekadardyr dünýäm. Sensiz meňe kalbym meçiz, dünýäň allygyny güýmenýän. Käteler özümi ýigrenýän, sowaýan sensiz bardatdyn. Aklary özüme sebäp gözleýän, seni çykaryp bilemok ýatdym. Derdim wada kän attym oda, sana bermedik mährimi berdim ýa-da kän gürlemedi ýadım dymayda şeýt gözüm durdum ähli zady. Ýalňyşym kän sanardyn, ýüzüňe dolanay gelse adam. Bu oglan dälini öňkadym, giňlik ber Allah'm ber ýardym. Yok, yerine getirip bilerin kimi. Yok, yabadımı seni sevişimin kimi. Yok, terk edip gitme de sen beni. Yok, sen yok, men yok. Yok, yerine getirip bilerin kimi. Yok, yabadımı seni sevişimin kimi. Yok, terk edip gitme de sen beni. Yok, sen yok, men yok. Berekella tuweleme. Şeýle gowaýdymdan biri. Yılların dowamynda anam gazanan Arsgal Hali size iň owadan we berk hallar hödürleýär. Öýlerinizi we ofislaryňyzy Arsgal Hali bilen bezen. Ýene bir sorag bilen dowam edýär. Gepleşigimizi selbi dowam taňa.
Seni görenlerine köpüsü var, vay bu jagaşydy, Aýşwara meňde diýenlerini özüňe meňdeşlik hakda duýýanmy diýen äýl şu sora neme? Şo meňdetme begenýärmi ýa utanýarmy diýerler. Mena Sora o düşündüňmi? Mena gön beraber kopýos diýip hasaplaýan. Gaty gowy düşündim. Men dogry aýdaýyn şu 2010-njy ýylda institutda girdim 18 ýaşymda. Men näme wagtlam? Yaşlyk bir gowzat. Ýaşyny ýuwuşsadan özüň aýtdyrýasmy? Yaşlyk gowzat, hawa. Ýok Başta diýen gelen- ýok. Häzir Ýaşym aýtsak gelýidi gelende. Pasportyň nämetjek? Pasportyny Olamaz işler o. edip bolmaýar. 18 ýaşymda institutda girdim, hawa. Anaň diýjek bolýanym, şonny maňa ken diýdiler. Hasam. O wagtlar bir hili ýüzümem tokkoja gowja da. Hawa. Häzir merwetdäl. Ana şonu has ken diýdiler. Aýşwara Median, indiska aktrisasyny şoňa Median dip. Ýöne men bilemem. Şo wagtlar normal kabul edýän, inni diýerler bolyn men üçin migdejegem bolamak norma. Migdejegem bolamak, migdedenlerini islämagym. Ýöne gowy aktrisa, oňa sözüm ýok. Gowy ýan aktrisalarymyň biri. Aýşwara. Aýşwara Rayda, Matkuri, Aýşwara, olar, конечно, olar söz ýok köp. Diýip otursaň gowurýan aktyorlaryň içine, aktrisalarň içine. Men hindi kinolar gowurýan, çağalygymdan aglap görbilýän olar kinolaryny göremde. Inni ýöne ýaşyň ulaşmagy bilen, ýyllaň geçmegi bilen bir hili adajyk sentimental bolup görnýär olar kinosy bize bir hili nähili. Bir hili çağa kan şoňa ynnyp aglap diň Şahrukh Khanyň kinosy bar, sözsüz söýgü. Любовь пслов, şonu. La, bilýän ne za što urlýar ha. Men videolamýarlar. Şonu da bar, ýadymdan çykmaz şolar. Inni görýän şo döwür bir duýgy, şo okuwçydyk o döwürler. Inni görýän bolyn adajyk bir hil norm kabul edýän, ýöne söz ýok da, olaň indilen kinolaryny da. Ýöne şo diýjek bolan maňa bara komdy diýerler, men gatwyrjak bolan. Iki ýaka ýazypdyrlar. Vay, Aýşwara niri gülöwser nir diýip. Olar ne знаю, в прямом смысле kabul edýärlermi, näme bilemek. Men birinciden özüm migdetjek bolamak oňa. Yo, Aýşwara men diýen ýeriňiz ýok. İkinciden migdemen diýjek bolan ony millet migdetýär-de. Migdetýärler da şu Da. näil duýgu diýerler. Men özüm migdedemok. Men özüm migdedemok, ýöne adamlar migdetýär. Gyýska çaýdamda. Da. Migdeden soňlar şu sorak berendirler, sebäbi diýsen. Mümkin bolşinstvo hawa migdetýär. Ýöne şolaň içinde ýöne yaranokda köpsüne şo migdetmeleri. Özüňe de ýaraýarmy? Size ýaraýarmy ýa utanýarmy? Vay men bagtly duýar. Men üçin norm diýdim däme ýa. Men üçin Bolmaly zat ýal kabul edýär. Te men özüm migdedemokda. Men özüm Aýşwara migdedemok. Ýöne halk men migdetýär şoňa. Onu men zetmeýän. Ýöne gowy aktrisa, gaty gowurýan, hormatlaýan. Aýşwara popularna. Bolle, başga näme goşup bilen? Allyňdam jogabyňy. Adamlar diýip pikir edýär. Ya Sen ora alma, kurlemelmi? Yo, gülýaly. Gülýal ýumagdyň ay. Ýumagdyň. Gepleşimiziň şu ýerine Ferhat Ataýewdan bir gowy aýdymlaň bir ýerini haýyş edýäs. Öwesle. Dinlen dostlar, aýdaýyn men sile barmy? Sevgilimden aýra düşüp çekdim darmy? Zalim pelin elin allytyn ýarmy? Aýsaňylan çökün günüm meni kim tapar? Zalim pelin elin allytyn ýarmy? Aýsaňylan çökün günüm meni kim tapar? Soradyň enimde, sen adyň dinimde, aýdyp gelsene ýarym, gözlerim ýolunda. Soradyň
olsam deyip durmuş toyumu Bile durup sıynacaktım senin boyumu Baş eyledin niçin yar yerin peyni İnni minin kalınımın yarımtı geçer Baş eyledin niçin yar yerin peyni İnni minin kalınımın yarımtı geçer Sonra aklın elimde Sen adın dilimde Kaydıp geltine yarım Gözlerim yolunda Sonra aklın elimde Sen adın dilimde Kaydıp geltine yarım Gözlerim yolunda Yadımdan çıkmayar gülkün giryan düşüme Senin vakitler benim gelme hoşuma Dolanıp geltene yarım benim başıma Tıyın yarım yekenin şerabın içer Dolanıp geltene yarım benim başıma Tıyın yarım yekenim şerabın içer Sonra aklın elimde Sen adın dilimde Kaydıp geltene yarım Gözlerim yolunda Sonra aklın Sen adın dilimde Kaydıp geltene yarım Gözlerim yolunda Kaydıp geltene yarım Gözlerim yolunda Kaydıp geltene yarım Gözlerim yolunda Sağ ol Ferhatcan aydıp beren owodan süýji aýdymlaryň üçin. Inni gepleşigimizi sonra bilen dowam edýäs. Ferhat sere sana gelen bir soru wada. Eger bir aýdym trend bolmak üçin ýa resepti bar diýseler sen pikirinçe. Soru ver o. Gow soraw da. Men üçin o seret bir aýdym trend bolmak üçin ýa resepti bar diýseler sen pikirinçe içinde nämeler bolardy diýä mysal üçin. Sağ, yürek, biraz söýüwi, ya iki damja reklama mine. Yiti söz gerek. Yo, dovana. Gönü. Esasy sözler. Söz gerek. Son aýdymyň heňini. Ýüregi bar aýjak sözler. O esas söz gerek. Yo, sağ adam gabat bolmasa ne? Yo, onun sözüň ýaryp durka heň kemkat etmeýäň da. Şunuňmy? Sözüň öwre heňini taparsyň. Şolar ýaly Esas söz diýäň da. Esas söz ondan soňra süýji heň da. Başka näme galýar diýäň. Oja ulagam gerek o dinleme. Ýöne onun sluh bolmasa aýdymçy bolup bolmaýar ha. Men Yo, fikrimçe. Yo, bolmak bir aýdymy barada. trend. Yo, akmurada jogap berýän. Sen maňa Ýöne jogap ilki berme. bilen Urbeni başka diýäňmi? Näme? Dur bir zaman. İlki bilen men goşlaýyn şeýerde ruhsat berseňiz. İlki bilen ýürek gerek. Şeýle gerek? Aýdym aýtmak üçin ýüregiň bilen sızdyryp ýürekden çykýar ha. Sözüm bar ya. Karakter vermeli ya. Şu adamın ağına sinýär da.
Yürekten çıkan söz. Siňe Aydymyň trend bolmak üçin ya soragda. Soragda şey diýär, aýdymyň trend bolmak üçin resepsin. TikTok. TikTok gerek diýär. Onuň näme gerek diýip soraýarda gurbaş şeýlemi? Näme gerek şo? Trend bolmak üçin, halkyň hakydasyna siňmek üçin ilki bilen yürek gerek diýenler men. Yürekden aýtýaňa, söz bar ýaşoňa. Yürekden ýazylan söz gerek, yürekden ýazylan hiň gerek, yürekden ýerine ýetiren aýdym gerek. Üçsem gerek. Bravo. Ana soragyň jogaby şeýle diýär. Ana akmurat şoň üçin urwinimiz taňa näme? Indi Mira mysal üçin Mira da däle opşam tanalmak, bir başga halkyň yüreginde ýaşamak. Näme siz pikiriňizçe, näme esasy näme ýaşamak üçin o? Akmurat goşulmasa aýtjak. Tanalmak Sözüm näme, bölmese. meşhurluk näme diýsen. Goşulsun ýöne sözüm bölmese. Bu ýöne öz soragyň bolmaý bu. Gaty gow soraw. Bölmejek bolup zan edýänmen bolanak. Gaty gow soraw. Tanalmak men pikirimçe häzirki döwür gaty aňsat. TikTokerlaram, luboy adam intoleme biziň nimämiz internet ulgamy össü. Luboy adam TikTokerlara däbäýi aňlaýyn. Goşk. Men saňa dawam ýok, sen şunu godyňa. Men TikTokerlaryň arkasynda. Indi diýjek bolýanym goşk okamak, ýa tans oýnap, ýa-da aýdyp, her hil çeper höwesçiler. Wa hökman professionallar dälle o taýda çeper höwesçiler da öz talandyny zadyny şeýle görkezip bilýärler, ýa bilýärler. Şoňa diýişärler, Ya, telekeçlerini umumy ana reklamşyklar, zatlar dogry aýtýan. Onuň şolaram tanalmak uje diýjek bolýanym norma ýaly bolup galdy da, luboy adam tanalyp biler. Hakyky professionalizm derece ýetmek üçin men pikirimçe ilki bilen fundament gerek. Okumaly, aňyrdan halypaň duşmaly saňa. Saňa tälim berjek. Halypaň duşmaly, köp adam özüňe bagly. Birada jygam bolsa bir nähili uje köp okumaly, köp görmeli, gezmeli, putешествовать, например, men gowaryan. Gezmegi, ine yurtlar görmegi de. Go kartinalar, go muzika dinläňde adam nähili bir hili rahatlanyrjy, bir nähili go da, go pozitivny. Kontentini görüňdi. Pozitivny emosiýalar alýaňa, dogrymy? Ýene böyle adamy, näme derkem? Tormadyň ýok da sondan böljük. Ýaşaýdymçylara da şu berýän maslahatyň da şeýlemi? Meşe gurlap durmak, bölmek ýaman iň erwe täsir şol. Men aýdymçylara näme maslahat berip bilerim? Aýdymçylara maslahat bana ýakyn, görmeli, köp tanalmak, ýöne soňky ýaşlar ýaşamak, tanalmak, luboy adam tanalyp biler diýene. Internet ulgama arkaly ýöne uje gow işler bilen ol uje halkymyz baka berýär-de, aýdymçy bolsun, artist bolsun, bärden aýtýamy. Näme diýseňiz mara adamlar aýdaýyn. Çeper höwesçiň bilen professionalizm diýen bolmaýar. Yarasyn adama, yaramasyn şol hakykat by. Men tapan sözüm däl ol. Men tapan sözüm däl ol. Ikisiniň ara tapawdy yer bilen gök ýaly. Ýöne höwesiň bolsa, biram söýgüň bolsa şu edýän işiňe. Sen şu öz ihlassyň bilen söýgüň bilen arzuňa ýetbilýäň. Ine men pikirim akmurat lalaşmasaňam. Näme diýen ýene gurlaýan nämen. Ana şu boly şu soraga jogap. Da tyrsyň da men näme diýen şey diýmesin? reklama zanlar paraya gitmeli oğlum. Taslama. Reklam. Gorwasan. An bir aýdymam aýdyp ber. Men aman kakan goňşsa. Sonra waryn berdi mara. Gassak bolýar. Barnalylar aýdymyn. Bir aýtdy, jogap bermediň. Men sen aman kakanlaň, İlmirat kakanlaň goňşsa. Oğulların sözlerini. Bir gün näme? Bir da repost edip, "Ay oğlum, bir da bolýan. Sizin çıkaran hokta goňşular men garnaşlamda aman kakam bilen İlmirat kakamyň oğullaryny sözleri ýani ýok edýän nämetler bolsa basa. Olaram köplükdär o. Söýüp aýdymlar bilen dowam edýäs.
durmuşy bile geçip köyün yolu bile bir ten olup bir böwre bolup geçeli durmuşy yar bile bana diletin gerek canım gelmedin sensiz bari bir derek canım bilmedin bana diletin gerek canım gelmedin sensiz bari bir derek canım bilmedin sensiz gecelerin vakti uzar yürüp seni yar seni küser dan şemali zülfürin oşar bat şekerin sultanı sen bana dinetin gerek canım gelmedin sensiz bari bir derek canım bilmedin bana dinetin gerek canım bilmedin sensiz bari bir derek canım bilmedin bana dinetin gerek canım gelmedin sensiz bari bir derek canım bilmedin bana dinetin gerek canım gelmedin sensiz bari bir derek canım bilmedin bana dinetin gerek canım gelmedin sensiz bari bir derek canım bilmedin bana diletin gerek canım gelmedin sensiz bari bir derek canım bilmedin Bravo. Ne de gepleşimizin ahyrına geldik. Sizin hemmeňize aýratyn sebäbi doganym Mira Perhat Ataýew. Muratcan, Meylis, hemmeňize köp sag bolsun, aýdýan janyňyz sag bolsun, işiňizde üstünlük arzu edýän. Ay bu näme degişme, bir söz alşmaýalyk bir gepleşik boldy. Gazykly bolanlar öýdüp pikir edýän galanam näme dinleýijilerimiz baha berer. Şulaýdym bilenem, Jemleýat gahrman arka damyzyň Leyli Saçaýdym bilen Jemleýat Perhatcan bil aýda ele. Bülbürep dire daşımı Yeller sipamı
saçını Yiller sıypamış saçını Hanı bakkallar başını Min senin yanına geldim Yar senin yanına geldim Gül içinde yad edeni Kevkayda dönü Vırmalayım tad edeni Men senin yanına gel Yar senin yanına gel Vırmalayım tad edeni Men senin yanına gel Yar senin yanına gelin Uçup verdin akıl kuşlar Bu baharlar bağıtı kuşlar Bu baharlar bağıtı kuşlar Bağıt için hiç kaçan geçler Min senin yanına geldim Yar senin yanına geldim Gül içinde yad edeni Kevkayda dönü Vırmalayım tad edeni Men senin yanına gel Yar senin yanına gel Vırmalayım tad edeni Men senin yanına gel Yar senin yanına gel Gül yedim görmene geldim Yar senin yanına geldim Yağlar senip güller, sağlar senip sayra Yılgırsın dünyamı, batın nur yayra Yağlar senip güller, sağlar senip sayra Yılgırsın dünyamı, batın nur yayra Yağlar senip güller, sağlar senip sayra Yılgırsın dünyamı, batın nur yayra Yağlar senip güller, sağlar senip sayra Yılgırsın dünyamı, batın nur yayra Yılgırsın dünyamı, batın nur yayra Yılgırsın dünyamı, batın nur yayra Hoşla olun, sağlıkta görsün